Salam ekranında olanlar, geçerse edilirler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Sağman otursun olmay. Armağan işler bilen Allah kuvvet versin. Mehmanda olanlar, gazadan tomaşaçylar bilişini diýäli. Bir salym var. Ara ketme verdik. Aslında ara ketme de diýmeler muňa. Bir gaty uzak ýere şoraýalyky möhüm siyasi maslahatlar aýytlaýjy ädimler takbirlara geçmek üçin edilmeli işler vardı. Şol işleri yerine getirdik. Aňarýany bilen awy ata-babalarymyz aýdýa gören eşdeniň ýeniň içeniň özüňki bolsun gören eşdenden habar berdi. Awy muň ilgine nähil peýdasy boldy. Şo arada biraz size maglumat berjek. Türlü ýurtlaryň üstünden geçilýär. Başga ýurtlara geçilýär. Soğuktan, ýylan ıssa, şoň üçin howa çalşyklykları ýene täsir edýär, ýa-da bolup bolan soň aýyplaşmaň mehruwanda bolanlar. İşimiz vardy, syýasy işimiz, göreşdäki bir göreşiň ýoluna şeýle diýipler, hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň oppozisiýa güýçleriniň birleşiginiň maksatnamalarynyň öňünde bir ulokan dagýaly bolup duran bir mesele bardy. Şol mesele çözüldi, Hudaýa şükür. Indi şol dagdan aşdyk, görüş manatynda edilýän işler manatynda aýdýan. Indi öňümizde Hudaýa şükür tekillik düz ýol galdy. Pellihana çenni, pellihanada görünüp dur. Bizim edip beren işlemizin yetilen tepkidi, alınýan netijeler şundan ibaret. Şoň üçin hemme zady jikmejik aýda oturmaga da gerek ýok. Bul global halkara dünýä siýasatynda edilip berilen işler, edilýän işler we ne ediljek işler bilen baglanşykly. Bu YouTube kanalynyň reytingi köp bolsun, tomaşaçylyk köp bolsun, abonasy agdasy köp bolsun diýip bärde düşmanlary şad edip dostlar mad etmäge gerek ýok. Aslında bu söz tersine dostlar şart bolsun, düşmanlara mat bolsun diýip dilige edilýär. Ýöne hemme zady onu da munça şugulçy, munça oýnatky, munça satançy waka bu edilýän işlerde gazanylýan üstünlükleri, öňüňdişlikleri jikmejek aýtsaň, onda başga hiç ýeli bela, betere hiç da gerek ýok. İlgine peýdaly iş edenip gijeňini algap ýörken özüňi aýaman, maşgalaryny hiç dadyň aýaman. Şular ýalyky bir näçe adamyň egosy kanagatlansyn, ýa bir näçe samsyga jogap bereýin, şol otyr ýerini tanasyn diýmek üçin bu zady öňüňdişlikleri, ösüşleri paýlaşmaga hemme zady jikmejik aýtmaga gerek ýok. Şoň üçin bu Türkmenistan bilen baglanşykly, diňe Türkmenistanda şol sewit region galy berde beýleki ýurtlardaky türkmenler bilen baglanşykly edilip berilen işler bar. Yetilen tepkitler bar, örenmegüm işler bar. Ýöne bu zatlary hemme kişi bilen paýlaşyp bermäge gerek ýok. Öňem aýtdym. Kör hasasyny bir gezek allarar. Biz
yatan yer ýagty bolsun. Büyük ägirtler Abdulkuluyf, Abdulkerim Mazma dağlar bilen bile in soňky ädim eçenni gidilli siyasi işte Türkmenistan'da ütgöşüklük özgörşük edildin diýip ýöne ýankaýdyşmaly bolar bolgusuz adamlaryň arasynda bolar bolgusuz gürrüňler edilen soň gynansaňam köp sarlar paş olup şeýdi iň soňky ädimde bosogadan ýa edildi. Şoň üçin bular ýalyky ýalňyş hereketi inni gaýtalamaz. Bizem hiç kim hiç zat şoňa mejbur edilmez. Inni şol möhüm maslahatda şeýle bir ýagdaý boldy. Ina şolar ýalyky informasiýon görüşdäki bizim Türkmenim kanaly bilen baglanşykly şu kanalyň bir informasiýon görüşdäki demokratik görüşüň bir media organyna, resmi media organyna telekanalyny öwürmek üçin mesele edildi. Şo taýda hemişe bolşaýaly. Indi gün mataryň bir kadasy standardy bar. Bular tomoşaçy sanyna, serediýe, awda sanyna, serediýe, zat edýe ýöne virtual, yani internetdäki gorkok watyrlaryň bolşy bilen hakyky durmuşdaky hakikatyň ýagdaýlaryň arasynda gaty uly tapawut bar. Ara tapawut bar. Şoň üçin inni käbir adamlar gynansalar dünýäň hakykatlaryna ya düşünü bilen ok ya da şonu deňinden duşundan geçirýär. Şoň üçin käbir şu gorkok watyrlaryň oýnatgylaryň absurdistleň zatlaryň paran panlap ýörüşi elbetde käbir adamlaryň gulagyna etken bolmaly. Ondan şolar ýalyky prosmotr, ýagny tomoşaçy sany, tomoşaçy görürüňi bular ýalyky siz ilun mäkbetli öňem işetdiňiz. Yatan yerlere ýagty bolsun ýanky ýaşylar bilen bile. Ondan Türkmenim kanalynyň näme üçin agzasany az. Ondan käbir videolaryň tomoşaçy sany onlarça müň käbirninki 1000, 1,5 aňyr 3000, 3,5 şolar ýalyky näme üçin zatdy şolar ýalyky görürüň bolanlar. Bolýa diýdim mesele şumy. Meselenin prosmotr ýagny tomoşaçy sany, agza sany bilen baglanşykly bolýan bolsa, olar ýaly bolsa diýdim, häzir men size bir zat etip görkezjek diýdim. Nu türşüler ýaly öz aramyzda çaýlaşyp öz ara görürüm, o taýda resmi bir çykyş daklatlar tiýsat ýok. Edilen işlerin hatawaty, mundan soňky ediljek işler bilen baglanşykly teklipler ýa garaýşlar olar ýaly adam ýok. Erkin temada öz ara görürüm. Kofe çaý başynda diýenýär. Ondan indi özüme okuyup aýdanmak da bolýa diýdim, olar ýaly bolsa seredin diýdim. Ine haýdan bolsa bir YouTube kanalyny alýas. Şol YouTube kanalynyň tomoşaçy sanyny, awza sanyny emeli ýagdaýda galyp görünüşde yalanjykdan çiğşirip nähili şonu görkezip bolýanyny men şolun gözüniň öňünde suwut etip görkezdim. Oň üçin pulluk oturmağa gerek yok. Ina käbir türsüsizler, zatlar, galyaklar, aýkmannalar, gedaýlar bar. Ana şolaram käwat, ana şolun diýär reytingi şeýler, beýler diýen öz aramyzdan adamlar bar taýdan. Olara da düşündirmeli bolýar. Ondan bolar ýalyky adamlar şo käbir daşary urtdylar, günmataryň adamlaram şol neme sany serediýär, statistikany serediýär. YouTube kanalymyz barmy? Bar, hani göreli adam sanyny näme üçin beýle. Ondan adam sanyny artdyrmak problema däl, köpeltmek problema däl, tomoşaçy sanyny köpeltmek problema däl. Şonu görkezdik. Şolar ýalyky galyp ýoldan datdan çiğşirip bolýar. YouTube'um o wagty gelende şu emeli ýollar bilen edilen zatlary görýär. Kanalyň üstünde
maşenlikle şoreýalak fokusluk edenini bilýär we kanaly ýapýar. Onun inni kanaly şoreýalaka galyp ýollan ýalanjykdan çiğşirip soňam kanalyňa jerime kesilenine, jerime berilenine ya kanalyň ýapylanına derde Türkmenistanyňky haramdaň rejimini günäkär etmeli. Kim günäkär? Sen haram niýetin günäkär. Şey diýip şo taýdan başlandy. Umumyň şo taýdaky maslahatlar ýa-da degiýe bütün çekilen kynçylyklara zähmete degiýe iň esasy adam şu Türkmenim kanalyny öz bolşly ýagdaýa getiren biziň tomoşaçylarymyz, illeşlerimiz, öňde barjylarymyz bar. Öz tesbirleri bilen birinji gerek şu görüşüň oppozisiýaň taryhynda birinji gerek hupsuz ýagdaýda hiç ýeli ýyzarlanyp taýt edip bolmaýan görnüşde biziň watandaşlarymyz giriýe islenlik öz isleýän ady bilen islenlik profili bilen giriýe göni aýlymlara, göni efirlere gatnaşýa tema bilen baglanşykly garaýşlaryny beýan edýär ýa-da özü maglumat berip bilýär. Şolara ýalaka bir format öz-özünden emele geldi, döredi, şolum gaty uly bir gowluk, öz bolşluk, öňüňdeşlik, aýratynlyk diýip hasap etdiler, şoňa da ýokary baha berdiler. Şoň üçin gönefirlere doğa mehribandygyny bilelikde bu üstünlükler sizin üstünlüğünüz. Bular sizin haýyr dowalaryňyzyň, golluglugyňyzyň, çekýän zähmetleriniň hemmesini gaýtardy. Bu häzirki syýasy işlerdäki gaýtardy. Netip bolsa geljekde muň hökümet programmasynyňky gaýtargysy, döwlet syýasatynyňky gaýtargysy, öz geljek nesilleriniň geljeğindäki gaýtargysyny zadyny hemmesini öz gözüňiz bilen görürsiňiz mehribandygyny. Inni alp barjylarymyz bilen bir salamlaşyp netip bolsa soň biz tema geçeriz. Hawa inde biz göni ýalyma başlamakak kelam eýämden bize öz kommentariýasyny ýazyp goýupdyr. Salamu aleykum mehriban illeşler, haýyrly agşamlar diýe fazy bol kelam ömrüňiz ok bolsun. Sag bol sana da hoş geldin kardeş. Hawa Kino TV Salamu aleykum döwlet ağa we illeşler diýe fazy bol ömrüňiz ok bolsun. Kino TV Kartal yanlışmayan Orhan Bey bizim risk kardeşimiz olmalı. Alam risk Salamu aleykum ýedi halkym diň öňe başyňyz diýe dik bolsun diýe taýsy bolsun. Hawa Araz Murat Avezov hem Araşagi Aşin Ait Özbekistan Granisan Aş Ağları Göreyin Ait Näme diýär bu? Özbekistan Granisan näme diýär? Şoňa düşünýäniňiz bolsa bir terjime edip ýazsaňyz, men düşünmek bu näme diýenini. Birazcık gramatny ýazsa, düşünçek ýöne men düşünmek. İrlan
Miralov. Salam aleykum vatandaşlar. Döwletaga giç ýaşy diýe taýy ol ömrüň dok bolsun. Giç ýaşy hoş geldin gardaş. Hawa bugün wagtynda geldiň, bize wagtynda başladyk. Efire Hudaýa şükür. Hawa esasy kynçylykly meseleler, sepetler öýza garly. Gün ýola düşdük. Hawa şolom şoň bir işaraty ýaly. Bu aramra näme diýe? Bir zatlar diýe ýoly açyň diýe. Bu Özbegistan bilen Türkmenistanyň serket geçelgesini açyň diýeni men diýe. Ýoly açyň diýeni ýa bu ýol açyň diýenine başga bir zat diýjek bolýarmy? Gardaş, iki sözü bilen bu zatlary ýazjak bolsaň, düşündirjek bolsaň, sana ýene 30 ýyl gerek. Hawa. Biz 30 ýyllap 30 sagatlap gün efiri edip bilemzok, ara kesmezdik. Şoň üçin gaýrat edip näme diýen bolsaň öğrenme hüküm bir zat bolsa, aýtjak goýjak zadyň gaýrat edip gramatna ýaz. Bizem onu halka ýetireli. Seredýän halkara guramalan wekilleri, strategiki barlaw derňew institutlarynyň işgärleri hemmesi belli edip alsyn, üstüne işlesin. Hawa galan adamyn planlat diýiljekkä. Salam aleykum döwletaga we illeşler diýär Ramazan juma. Taýy ol Ramazan juma ömrüň dok bolsun. Kartal näme diýen? Kartalym bir zat diýe düşünýärmi? Kelam näme bu internet doňjak bolýarmy näme? Dogry çykan ok nemeler? Şu sabotajyny işletmeýän ýene işletmeli boljak bar. Ýene gylyp başlady ýaly. Häzir niyetiňiz kabul bolsun illeşler diýe kelam, niyetler hakykatdan hem kabul boldy. Mundan soňkular kabul bolsun diýsen goşulýan. Olam kabul bolsun, mundan soňkularyň kabul bolsun. Şu wagt içinde eden niyetleriniz, o wagtleriniz kabul boldy. Hudaýa şükür. Möhüm bir sepgidi geçdik. Galan ýeňişli günlerim nesip bolsa biziň bilen bolar. Hawa Ramazan juma haramdaň tokumynyň eden etdiligi görülüp eşdiler ýaly dälliýe. Dogry. Täze faktlary şu gün nesip bolsa dikkatyňize ýetirer. Araz Murat Avezov Kırgızstany açyň diýe. Ýagny Özbegistan bilen bolan serket geçelgelerini açyň diýenine erkin ýagdaýa getirin
ýa-da serhetden geçmegiň şertlerini el yeterli ýagdaýa getiriň diýjek bolýar. Eger men ýalňyşmaýan bolsam. Onuň bu aral murat dogun bir zat isleýän bolsaň, şo isleýän zadyňam bir çynnyka ýagdaýda diňlär, eşitip şoňa da hakykatdanam bir çözgüt tapylmagyny isleýän bolsaň, hak hukumy gowja edip talap etseň, ýazýan zadyňy gowja düşnükli, jikmejik edip ýazsaň, has gow bolar. Любовь первого взгляда diýä. İlkinji görüşde aşyk bolmak, aşkyna yanmak, birinji görenme adyna edil höýgüdäki ýaly. Bütün durmuşdaky ähli işlerde de şeýle. Bir adamy ilkinji gezek görýän bolsaň, ilkinji gezek görjek bolsaň, ilkinji gezek duşuşak bolsaň, bir ýere ilkinji gezek ýüz tutjak bolsaň, birine bir işiň düşse, tanamadyk, görmedik, bilmedik adamyňa ýa-da üren bir wajyp meselede köpçüliklerin habar veriş serişdelerine dünya köpçülüğüne yetirjek bolsaň, hakykatdan hem şoňa gowy üns berýär edip çykyşyňy, sözüňi, materialyny taýýarlamaly. İki söz bilen bir zatlar ýazýan, düşünür ýalylar. Garanissa yapykmy? Yapyk bolsa näme üçin yapyk? Sebäbi näme? Näme üçin yapyk diýip soradyňyzmy? Nire yapyk? Daşowuz tarapmy? Lewap tarapmy? Aşaky ýermi? Ortadaky gapymy? Ýokardaky gapymy? Haýsy geçeligi? Ya tutuş serhet nädip yapyk bolýar? Olar ýaly bolsa. Bu serhetden gelip geçip görenler nädip gelip geçip ýör onu? Olar ýaly bolsa. Bärde gaty köp soraw bar. Şoň üçin bular ýaly çynlykay meselede söz açan wagtyňyz, gurrun golgan wagtyňyz, jikmejik maglumat berseňiz, has gowy bolar. Sagja bol. Düşündüm. Sen efiriňe garaşýan diýe. Düşündüm häzir. Olukmy? Häzir düşündüm. Hurmat mekromanda onlar. Şu sesli mesajy diňläp alaýyn. Düşnükli. Döwletaga serheti açsyn niye? Özbegistan bilen garnaşlarymy görüň niye? Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky serhet näme ýapykmy? Şoň gowjat düşündirip berse biri. Ýapykmy? Näme üçin ýapyk? Bu onu näme üçin Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar gülýaly zat diýip köpçüliklerin habar beriş serişdelerine bular ýaly reklam edilýär. Olar ýaly reklam edilýän bolsa. Onda näme üçin siz çykyp aýdaňyzok şular ýaly reklam edýäňiz,
Ýöne aslında bu nemeler edýän reklamaňyz dogry däldiýip şonu aýdyp bileňizok. Näme üçin? Arka fonuň diýe gowy nemeden ok döwle dağa şonu oňor diýdi. Ana oňorlan ýaly boldy öýdýän ýalňyşmasam. Ana göreli. Kino TV. Araçaýy açdyn aýt Özbegistan granitsany aç agalarmy göreýin niýe döwle dağa. Hä, agalarmy göreýin niýe. Düşünükli. Düşündim. Kim aýtmaly? Alihan Akkoç aýplaşma ol adam Garagalpakça we türkmençe ýazjak bolýar agam diýe. Ha. Garagalpakça bolsa onu ol daşow tarapdaky serhetden geçmekligi el ýeterli ýagdaýa getirsinler. Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi öz kölegesinden gorkýan züwetdin haram tohumyň ýurdy dargatmak, öz watandaşlaryny ezmek üçin ulanýan häkimeti hawa Garagyrpagystandaky doganlarymyzyň Türkmenistanyň doganlaryny, agalaryny, inelerini, garyndaşlaryny görmek üçin serhedi araçagy açsyn, ýagny birek birege gatnawy el ýeterli ýagdaýa getirsin. Şonu aýt diýip neme diýe. Ýöne bulan maksady türkmeni peýda getirmek däl, türkmeni peýda etmek däl bulan maksady. Hawa onuň men bildim türkmeniň düşmanyny türkmeni peýda garaşmak dogrumy? Russiýa salam döwlet diýe salam. Russiýa dowam edýär çagalar, öýçeler gowmy, hemmämiz gowy sazy ol tarýakan. Arma göri bar bol. Özüňe marma Russiýa. Gowum jan salyplar. Granitsany açyp bermeňizi soraýan niýe? Bir dille haýsy dili gowgurlaýan bolsaň, gaýrat edip şo dille gramatny edip ýaz. Düşüneli. Garagalpakça, özbekçe ýazjak bolýar diýe. Orsça da bar içinde. Türkologiýadan habardar bolan, häzirki zaman türki dillerden birazjyk habardar bolan bir düşünip bilmeýän bolsa sen ýazýanyňyzda men ämnedim. Oho, adyňdan aýlanaýyn. Mene widar geldi. Salam alaykum döwlet watandaşlar diýe taýjawal. Sağ ol. Kän garaşdyrdyň döwlet daga diýe. Haýyrly bolsun diýe. Taýjawal ömrüňiz ok bolsun. Hawa aýratyn bir video edip goýalamy. Şolara ýalaky bir gowy sepkitden geçilli, gowy netije alynny. Hawa bir gönüýola düşülli pellihanyda görünüp dur. Şoň üçin bir gowy begenýät adam, bizem begenýät, bizem etten, bizem gandan, bizem bir janly robot däl, bir bizem günnäwar halkynyň bir wekili, emosiýamyz bar, duýgumyz bar. Ondan aýdyk, şu hoşgabar edil häzir diýdik. Awa şu zallan çykyp bir gysgaçyk video edip neme delimi, rad edilimi. Her hili neme boldy. Ondan men diýdim şunu edil şu boluşýaly goýmaň tarapdar diýip ondan iňtoň şeýle netije geldik. Aslında bir gizicik gysgaçyk video edip dalgana bilen habaram berse bolardy bolan. Geregi yok. Awa gönü ýaýlymdan şu wagt aýtdyk hemmäňize. Awa Türkmen hereket oppozisiýa
koalisiýasy, Türkmen Halk Frontu, oppozisiýa güýçleriniň birleşigi, alyansy nähili kabul etdiňiz edip, hakykatdan hem üstünlükli tepkide ýetdi. Göni ýola düşdük. Pelhana görünüpdi. Şonu bilseňiz bolýar, galanlarda üns bermen kim näme diýse şonu diýsin. Aslında bugün gaty uzun bir tekstem taýýarladym men. Bir käbir watandaşlarymyň soragyna jogap bereýin diýip ýöne ony men aýratyn gepleşik etsem gowurjak ýaly. Awa Eyvay döwlet ağa gaty erbet bize ýerinden düşündirdiň janaga diýe. Näme diýär risk? Bolýa, riske garaş. Urutjak sana. Dünkulle dersin. Garaş. Arazmanat agwedip, salam aleykum. Özbegistana ötýän, Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky serket hawa granitsa çakylyk kagasyz ötmegi isleýär. Hawa çakylyksyz. Şol Türkmenistan bilen Özbegistanyň ara çäginiň iki ýakasynda oturan türkmenler ýa-da iki ýakasynda oturan dogan garnaşlar var. Şo serhet ýakadaky tapawutly ýurdun watandaşy bolup oturan serhet ýakadaky dogan garnaşlaryň hostarlaryň hiç hili çakylyk katsyz arkaýyn gatnaşyp durmagyny ýola goýun, şonu isleýär, şonu haýyş edýär. Bizim daha şoğulda daýlamyz var. Çakylyk familýaňyz näme diýär? Digit diýär. Tony garnaşlarymyzy göresimiz gelýär diýär. Düşünjege bolýan öde. Awa düşünükli siziň meseleňiz. Onu aýratyn mesele edip halkara gurulmalarynyň üstü bilen ýetirmeli. Elbetde bu göni ýaýlymlary, efirleri dinleýärler, seredýärler, ýazgy edip alýarlar, o edibem saklaýarlar. Şu Türkmenim kanalynyň göni ýaýlymlaryna ýa-da beýleki videolaryna aýdylýan zatlary hukmany suratda gysgaly ýagdaýda yzarlaýarlar. Şoň aňyrsyny köwülýärler, her zat etip görýärler, her tarapyndan girip çykyp. Awa Arazmyrat düşündirdi. Düşündük Arazmyrata. Hudaýa şükür. Kino TV. Men düşünçümçe döwlet ağa Özbegistan bilen Türkmenistan arasyndaky viza meselesini aýyrsyn nijek bolýar. Awa şol çakylykly neme diýär? Ýöne bu diňe Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaw üçin bökdöşlük däl, bu bütün dünýäde ýaşaýan türkmenler bilen baglanyşykly gatnawy mesele bu. Hamala dünýä türkmenleri insanperwer birleşigi diýip birleşik var. O taýt çağırylýanlaram 5 manada özüni, awraýyny satyp awa ýa-da Aşgabatda Türkmenistana küntüçülük etmäge, keyp etmäge barsam başga zat gerek gelip görün. Şolary ýalaky pis, betpälli, haram gylykly oýnat bolan, üşýän, keyp edýän haramdaga, haram tohumy Türkmenistandaky, Aşgabatdaky diktatorlyk rejiminiň reklamasy üçin, reyting üçin şo taýda maskara bolýandan üşügen ýerine öwrüldi. Dünýä Türkmenler Humanitar Birleşigi ýa-da Insanperwerlik Birleşigi aslında şol birleşik öz funksiýasyny, öz wezipesini, borjyny ýerine ýetirýän bolsa, etmeli işini edýän bolsa, bular ýalaky
Türkmenler kösenip kynçylyk çekip görmeller. Dogan-dogandan jyda düşmeller. 21-nji asyrda ýaşaýar. Orta asır däle. Dogan-dogandan dogan gardaşdan, hostardan jyda düşüp bular ýaly hasrat çeker ýaly. Näme? Ha? Şolardan näme ýamanlyk gelýär size? Düşünnük, Araz Murat. Düşünnük, sadece ol kardeş. Bular ýaly meseleleri has, jikmejik adam ykballaryndan mysal berip, ýürüýte material edip, halkara guramalyň dikkatyny ýetirmeli. Beşim salam döwladaga, Arman Giçyaşy inni geldim efire, işimi de inip döwladaga risk gelmeýär efire diýe, risk gelýär, näçik bolsa, risk alýar. Durmut. Öňki ýaly $3 töläp, ötenme ýaly össek, halka da gowy bolardy diýe. Serhetden geçmek meselesini. $3 arzan bolýanlar da haramzadalar üçin. Beybe, men aýdarsen adyň ýaly tugulmy, aýdan zatlaňam gaty adamyň ruhuny götürýär, göňüni götürýär, göňüni açýar jol. Iň soňky efirde oklug etip gelýär diýen soň mene göňüň aýrlança garaşantyň ötdüm diýär. Ha. Ay ýok, biz materikleň arasynda gezip, zat edip ulu meseleleri, problemalary çözüp, onda da halkyň iýilim günüň bähgidine boljak görünüşde şey demetdik. Degişäniň bilýär, ýapmak gerek ýok. Hazır ol. Ömrüňiz okkunuz. Onçasynda düşýäsler, men aýdarlar. Nädeni? Familýaňyz deňelen okdyp bahana tapýarlar. Agamjanny. Ay bu haramzadalara men näme diýin? Haramzadalara. Näme diýin bu haramzadalara? Hawa. Onda riske çağıralyň. Hawa. Riske çağıralyň. Biz Xitoydan çakılık ýeberýän. Gelany. Köp sanly tomaşaçylardan ýerleşmemizden gelen datlar bardy. Gaty köp nemeler haýyşlar datlar bar, käbir datlar aýyl-taýlatyp berseň zat diýip onuň bizim bir salym internetten uzak kalıp siyasi işler, maslahatlar, zatlar bilen meşgul olamsoň oýun edip, degişip, sad edip, tanış bilişlerden soradyk da şolar ýaly hawa bu Türkmen diasporan gün tertibi nähili, gün tertibinde nähili zatlar bar. Han türkler aýdýar, gündem nedir diýip. Edil şolar ýaly soraýar soly. Hawa Türkmenistanyň gün tertibinde internetdäki gün tertibinde, virtual alemdäki gün tertibinde beýnan tamam manasyz zatlar bar. Bolgusyz gurrunly, bolgusyz adamlar, bolgusyz düşünýär zatlary. Hawa aslynda işin içinde bolmasaň bular ýaly halkara, sewitara, global syýasy işlere, zatlara, maslahatlara gatnaşyp dünýäde näme bolup geçýär, näme bolup dur, inni näme bolmaly, nähili bolmaly.
şular ýazatlardan bir habar bolsaň, aktiwam gatnaşman ýören bolsaň bara, hakykatdan hem bu internetde görkezilýän samsyk şowlara, zatlara seredip adamyň lapy keçip bolyp ýöne neme dämeli? Şolar ýalyky. O hakykat başga. Risk geldi. Risk hoş geldin. Selamünaleyküm. Var. Bana diýdiňiz ne pikir et. Tanhaklar goýmy? Gowa. İşten Hoş gowa. geldin. Allah kuwat bersin. Selamünaleyküm halkym. Janyňyz sagmy? Sagama ýersiňiz men. Gowy hemmemiz. Awa. Bizim hemmemiz gowy da, näle gowy? Daşymyzdan gowy, içimizden gowy da hiç kimsenin. Türkmen Ay şoda näme? İtemarryklygyny gurda bildirmez. Elbette düşmana syýasat ýaşy diýe. Orsan bir sözi var ya, живой труп tup. Şu живой trup bolýardyk da. Edilli olur ýalam diýmedi. Gün-günden beterden beter bolar. Risk. Ruhdan düşmänler, onuňyz dogry diýen, ruhdan düşmänler. Gepen kıskasa başlaýym menem. Ähenekeden dip başlaýym ýa äheneket dip başlaýym. Yo durun tak başlamankan men bir girişe deyin bolýarmy? Böyle de. Tazo. Äheneket diýdiňim bolýar, üskürüp afkaryp saat edip bilýär. Yok. Onu bilişiňiz ýaly hereket atly birleşen Türkmen Appozisiýasynyň informasiýon kanaly, Türkmen kanalynyň bugünkü gün ýaýlymynyň temasy haramdaň tohumynyň jenaýatlarynyň inniki nowatdaky suwutnamalary. Bu suwutnamalary siziň dikkatyňyza ýetirýän hemişe bolşýaly Türkmenistandaky jenaýatlara canlı şaýat bolan serdaryň ýanyna işlen risk bugün hakykatlary siziň dikkatyňyza ýetirer. Bilişime görä bugünkü haramdaň tohumynyň jenaýatlarynyň suwutnamalary atly gün ýaýlymyzyň efirimiziň baş gahrymanlary, baş roluny aklar Gugo, Şammy, Nazar, Serik dağlar, şeylemi ya başka adamlarım var mı? Risk sözlerine. Nazar var berde. Şam var, Gugo var. Bana şu üçüsü yaman güçlü hareketler diýen berde. O bataňysaryň içine men öňem bilýärdim-de, öňem bardy banan, ekilen bananyň ady bar, ananasyň nemeň ady bar, kiwiň ady bar, zatlaryň ady bar. İçinde tiplis edip ekilýän zatlary hemmesini bilýän olary. Şu wagtynda atkriven ekip satyp başladylar. Bataňysar eski bataň. Bolar men düşünmedim. Bir düşünüklere de baksana risk. Näme diýerler diýdin? Bataňysat ba, Aşgabatda bataňysat. Bataňysat ba, köýne bataňysat siz bilýänsiňiz, hemmekim bilýändir. Aşgabatda işleýänler bilýär, ýaşanlar bilýär. Ana şoň içinde parnikoy, güller ba, bananlar ba ekilen. Onun içinde şu an tutuş ekilen adı var. İçinden narkotik ürettiler. Narkotik. Açık. Onu ben ona biliyordum uzatları. Ben şu gidek suratlar geldi bana. Öňe sana aýdandyma, tany ýadymdan düşýärmi, dawazdım. Mana seretdi içinde otyny suraty çykaryp görkezip uratdy da. Göz düşen suratyna bir tanaş oglanyň.
suratlan uğrattı kelleme sığmadı. Mana sen onun içine näil girdingizin? Şuday bizler ahrana et koydular diye. Hiç kim girmänler, hiç kim çıkmanlar. Lişni adam. Eşten mi öldü? Yolda Men eşten. ses yanlanmasın, ara başka sesler girmesin diye mikrofonumu yapıp oturyan köpüregem üst görümsoň, şoň üçin. Arkayı nemedi ver. Eşitmesem, düşünmesem bir ya da koşmaça bir zat gerek bolsa mikrofonu açıp sorar. Onu diýdim bana. Onu uğrattı. Indi nämeden turmalardan her turmadan geçen ayın ahirine o pişe Seydi'den, Balnişli'den, Bayramal'dan 4 turmadan alptır adam uğraştırır. Çerez Krasnov otustumundan uğratılıptır. Adam turmadan yatanlara. Indi şu yatan adamlar ne? Turmada yatanlar nire uğrattırlar? Uşa. Onun familya Rusya orsaydı uğraştırlar. Ukrayna urşy beripdirler. Awa. Olaryň hem mesela üýünde adamlaryny en artasyn çağırıp, ýakylaryny çağırıp jany sağ gowa gördüm, gözümle gördüm, kol çektirýärler, izinden soň özü doldurýarlar kagazdan. Organ işgalary. Hani Türkmenistan bir tarafta. Patbon işit dolaşýat. Toşna bulaşýar orta. O nazaram şuat Kudosyna sığınatyr. Serdaram Kudosyna sığınatyr Xitrovkatka. Men geçen kere efirimde dedim. Bular bir oyun oynayacak bolýa, hiç kim kelesi işleme otýazdymı? Oyunun bir ucu çıkıp başladı ýuwaş-ýuwaş. Tatda şuat etdiler. Hemme kimi korkuz başladılar. Bir gün içinde yoğun yiyesen diyeler. Koçadan da aşkı var diye içip yatan adam görmersin. Korkuşundan adamlar kvartirant bolýarlar ya birisine üýüne da hyzmatkar bolsa hyzmatkar bol işleýärler. Näme iş bolsa etýärler. Koça yatmaýla gorkýarlar oje. Ande organ polisiýanyň işgalarynyň içinde kim düştü? Uğratmanı. Diýolsuz. Kim bolsa. Bu Xitrovkadaky odasy var ya, odasy şu at narkotikde nazarmy bile dattyby bispirdir getirip otýar, bispirdi taşap otýarlar. Şu atda Kitaydan gelen yük çerez paromla gelýär. Çerez paromla gelýärken Kitaydan gelen yük kop yükler. Şu parom içinde endi tablet geçip başladılar. O tablet kim Azerbaycan'a gelipdi. Azerbaycan üstüne. Tabletka diýäniň narkotik tabletkalarda şeýlemi? Narkotik tabletka değil. Tabletka değil, narkotik kızılca diýilýär, türkmençe kızılca diýilýär. Ve onu getirip otýarlar. Türkmenistan'ın içine yaýradylýarmy ya Türkmenistana getirilenden soň Türkmenistanyň üstünden başka ýurtlara da ekidilýärmi? Başka ýurtlara şu an gidilen Türkmenistan içinde oynatdylar. Bir şu an inde täzilden öňe soň başlanýar. Krupna halkdy ýatyrýarlar. Özem inde nähelelemediler? Ana şu YouTube'a çıkanları, üýlerini, kapılarını taşıyacakmışlar. Taşlap bilmiyorlar hiç kimin kapısına. Taşlarlar, yüzden birisini, yüzden ikisini üýüne kapısını taşlarlar. O bir oynap başladılar. Özem çıkış edýänden Türkmenistandaky maşgalalarynyň howlusyna ýa gapysyna narkotiki neşe maddasyny zyňyp şolary neşe tügdasy ýa neşe ulanmakda aýyplajak bolýarlar şeýlemi? Awa. Mesela men maňa ses gaýdyny uratdylar. Ýowaşykla kamerada kän görünmeýär. Ses ýazgysyny uratdylar saňa. Awa.
Beh, Ses yazısını uğrattı. Surat görülmeyen ses yazısını uğrattılar. Edin diye. KGB'lara paylandı. Vilayet etraflara. KGB'lara paylandı. Nazar'ın sevgilisi vardı. Orus. Men adını yadım yok. Toşun şu an yadım yok adı. Ona Nazarın öýün nikahı bolsa näder söýgülsüň yok. zadyny aýdyp. O hakikat o. Heliye bilye onu. Heliye bilye onu. Onu şu an ne etti biliyor musun? Nämet koydu. Ne şudım? Reis seçiyen çit koydu. Nazar şammeň kakasy Hmm. oynaşyny, söýgülsüni gıy saylayan. Seçiyen. Ava. Ýagny dellal başy. Başı koydu. Dellal başy etip koydy. Baş Oh. dellal. Şu adam kıydıram ona boğne geç gelmiyor. Kuntuyorum. Boğne geç gelmiyor. Halkyň arasynda rewolýusiýa bolmady bolan küntüleň arasynda bolaýaryn kaýa. Ondan sonra o şu kim oynamı geçse ana şu inostrantsla gidiyor sonra. O kızlar, o gelinler inostrantsla gidiyor birinci neme. İkinci neme. Dubaya. Yok, bäri Türkmen aşgabatyň içindikilere. Inostrantsdaken işleýärem. He, daşary utturlara bular satýarlar. Owa. Ha. Oso orada pulunu bular gurlaşy edemedi. Karşı ulusuma gidip bu berde. Sen biznesi bilen meşgul bolýar. Şeýlemi? Eddiler şu. Onu rahmettiler. 3 tane kıydı. Näme sebäpden üýdürtdirdi Nazar. Şoňa düşünemokman şu an. O kızda gitjekler içeri diýmiş. Diýen öldürtdi. Üçse Miritide kwartiran kıydılar. Öldürtdi. Yok etti. Nazar öldürtdiýär. Öldürtdiýär, ha? Yok etdiýär. Yok etti. Bäh. Diýersem Daşary yok. diýeren bolarmysyn? Has köpürek bize girdeji getirsin diýip. Yok, daşyrdym çykanok. Bäh. Daşyrdym çykanok. Ýer çyksam istem yok. Yok şu kıydılar. Hiç yer yok. Olara näme üçin oň sebäbi zady olan bir görmeler, eşitmeler zady görüp eşden bolaýmasyn? Maňa diýen zady Şamyňa bir istorasyn bilýär. Şamyň bir istorasyn bilýär. Şulan 3 gyzyň birisi bilýär. 3'den bir kwartira gala bir-birini aýşa. Bu aýdandyryp 3'den ýok gidiler. Istoriýasy näňe? Şol Şamyň jenaýatyny bilýär-de şeýle. Owa. Bäh. Ana näme bar? Bir zavod bar. Nämede? Ahal tarafta. Anarda bir kafe bar. Uşa kafeň başlygy bilen Şam ikisi bileşişýär. Ham dost ekenmi? Şu wagtky başlygy, täze başlygy. O taýa naşna klub bolupdy şu wagt. Ogam gije naşna klub ýanakdy. Indi şu açykça striptiz zal etip goýlar. Şam'a barıpdyr. Geçen hepde 6 gün akşam barıpdyr. Gije saat 2'de. Piyan barıpdyr da Google içeri oturup ýan. Google içeri oturan bilmeýär. Google bilmeýär. Owa, edil şu. Bilmeýär. Daşada oturan maşinde kim oturan hiç kim bilmeýär. Daşada oturan maşinde. Yani tamam diye şu iç daşada oturan maşinde oturanlar ya serik dediler. Ya serik ya Nazar dediler. Nazar näme üçin gije yarım geçe näme şitsindim. O öyle son kıvat diye psikopat et başladı o diye. Madem psikopat o sahrın diye diyabet ağzında. Sahrın diyabet olsam şu at kelle gittim dedi. Şu günü şu gecemizde şu 3 kıyıda al gidiyorlar. Şu striptizallar. Bäh. Yok ederler.
Ama şu. O geçme önkü bundan 5-6 efir önce men diyendim maşinda nämede aynı daçadan pul problem zona tarafta aynı daçada näme gemi daçı pardon gemi daçadan pul yüklep da uğratıldı mı diyendim sizlere. Ana şey problem zonadaki pulun yarmısı pul yarmısı uykuna yatırılan 6 sene gıys iğnemle yatırıp koran. Altı tansa gıyız. Hmm. Olar ceset, olar gıyızlan cesedi mi ya? Ceset Neme değil. anlamayın. Canlı uykuyla narkozdan yatırıyla uyutup uğraştırır. Beh, Gıys olur. Gıys. Gıys. nire uğra diyorlar. Bir zakaz ediptir mi? Şona nämede İtalya'da bir katnaşan bir näme oligark var eken. Şu oligarka uğratılıyor. İtalyan oligarka. İtalya'daki oligark İtalyalı değerler de bulan öz adamısadır da şeyle mi? Öz adamız oligark. Hı. Şonu uğratılıyor. Sonra Beh, onu izlaptır verdi aslında Glavno rol oynayan bu İçişleri İşleri Ministri, Dışişleri İşleri Ministri var Raşit Miredov. ava. Raşit Miredov'un kurstaşı ol çıkıyor ulan. Oligark mı? Hmm. Ee, Resmin kurstaşı gerekası. Onunla bu oligark, İtalya'daki oligark Türkmenistan ne oluyor da? Türkmenistan'ın aslı düğümü. Aslı düğü Türkmenistanlı. Hmm. İtalya'da oligark. Hmm. Beh. Hava onun. O kızların adam ba, o oligarkın adam ba, neşinci yıllığı ba, hem adam ba mende. Yani turmadan giden adamlar var, onların adı familiyası yıldı ba, neşinci turmaya gitti, mesela uğrattılar, eber epey saat uğrattılar. Beh. Diyeyim adım Türkmenistan'da yavaş yavaş kızlarımız hem kalmaya etti. Ya yavaş yavaş gitti kızlarımız. Yavaş yavaş aşına kızlar yoğurt başladılar. Tezilden son tezilden sonunda tezilin şu ortasında dekabrın ahirağı ayağı noyabrın başı. Yanvarın başından dekabrın ayağına Türkmenistan'da iti dokumur gidiyor. Vapşı köper gidiyor narkotik uğruna. Hemek oturğuz yerler. Bular şu vatinde etçi işler yok. Kaçmanı yerler yok. Etmem planları var şu vat. Yine bir iki tane buların eşim başa Kitaylar şu vat bular kız başlattır. Kitaylar kız başlattır. Ne için? Pulunu. Ha. Çünkü Rus Orsetki kakalara men ikiniz arаңda koşulacakta da ortadan çıkıyor. Xitay bilen aradan çıkıyor. O biz Türkmenistan'dan Xitay'ın arasında koşup bilmeyen. Sen ne için? Xitay'dan kömek sorav alıp tira bular. Gerek yerine. Pulu, Ava. krediti hava. Orsam näme? Buron kakalara, Putin kakalara men koşulmayan dedi ortaya çekildi. Endi buların etçi işi bir etraf gidecek bir yerden gidiyor. Kitaylan hasabına gidiyor tuttular. Anaşdan gurrun konkretne içerine ministerlerin içinde gurrunu gitti. Her konuda tayin bolup durman diýipdiler. İşte
Ben Hı? biz şol Bulu ýaly görmüş var. türmedekileri Ukraina'yı berýärler. Ukraina'da Rusya. Rossiýa berse urşmaga Rossiýa berse näme? Rossiýada Ukraina'yı berýärdi. Awa. Şonu suwut edip bolarmy? Onu usud etme. Orsangodan sud etdi onu. Düşünmedim. Orsangodan sud etdi. Orsan jurnalistler ama etdi. Şeýlemi? Aha. Orsan jurnalist etdi. Şonu soň bana bir nämesene tap bersene şu orson haýsy jurnalisti nerede näýle aýdypdyr. Şu gatly gyzykly mesele. Men şu ýygynaga maslahata gatnaşmadan ýoň bu zady bilen bolsam bara. Men munna daklatda hökman näme derdim. Orsan öz jurnalist etdi. Ben Kanala çıkıp aýtdy. Efir berdi. Men görmendim. Şonda men özüm kulağımla eşitdim. Öz kulağımla eşitdim. Aňyram geldi. Takka geldi. Hemen şöyle. Türkmenistan içinde 2023 ýylyça 2023'e kaldırmajak bole hemmekim ısgınsız etjek bole halkyny. Mana şu wagt Dubai hemmekim Dubai'ye kaç başladı? Dubai'ye kaç başladı? Dubai onu yapıyor. Yine bir bahana karantin edip yapıyor. Karantin yapýar? Owa. Nämen karantinasy? Şu wagt bir kesel gelip durat. Ol şeýle de bar bu kesel. Aynem şu wagt ýene şu kesel badyp yapıyor ýene ortana. Türkmenistan halkyny düşürip taşlaýar. Hawasyny ýap taşlaýar kisloroduna. Onu ediyor. Bu oyuna düştüler şu wagt. Sebäbi şu wagt pony oturdular. Oturdu. Bankda pul yok. Bankda mı? Vapşa şotda pul yok diýerler. Gelmany pul yok. Halktan gene halkın öz pulunu ber aylantyran pulu diye banka gelip bilen ok diye, hökümetin özüne gelip bilen hiç şey yok diye. 3'ten 1 böyle gelen ok diye diyorlar. Men findikler diye. 3'ten 1 böyle gelip bilen ok harcı var diye. Bizlere aylık töleýär diye, şoň 3'ten 1 böyle gelip bilen ok diye şu var diye. Täzilden soň diye halk diye kırgınçylyga gelýär diye. O garanti gelecek diye. Sebäbi diye hiç taraftan näme yok diye de. Bura soň şu mana şu oyun oynap yapjak otýarlar inde ýol diýen. O bir. Ekin şu gyzlary uç gyz. Yani Google näme üçin Garadekli gyzlary näme sebäpden öldürdün Google sen? Men şunu aýtsana sebäp Google. Näme sebäpden öldürdün şu Garadekli gyzlary? 2 dogany. Näme sebäpden? Garadekli 2 dogan gyzy Google haçan öldürün? Noya ne? O kitabı. Yani yakınlamaya bu ýol bolanatmy? Yo yakında. Noya. Garavekli 2 sany. Awa. Dogan uýar. Awa. Gyzy öldürüyor. Näme sebäpden awa? İçkili. Näme sebäpden öldürüyor? İçkili ýagdaýda öldürüyor. Ýöne näme sebäpden öldürüyor? Awa. Hiç kim bilmeýär. Ülye, vanise var ya, vanise alıp gideler, vaniseden yürüyor taktı, sağladı, kağıt yazıp veripdiler. İçi kağıt, içisini de adına. Näme yaptı? Beh. Ağustos ayda bolan bu. Şul Ağustos, geçen Ağustos'ta bolan. Awa. Mana şu ýyl Ağustos'ta bolan. Beh. Olong dogunlaryň aşarda atlary ýok-ka, o Garawaka ýyly 2 gyzy onuň. 2 dogan ba. 2 dogan ba, bir kakasy ba, kakasam İstanbul'da, doganlarym İstanbul'da. Ayal doganlarym da. Hiç kim ýok-ka? Hasap sorara. Hasap soran
adam o aňarkele gorkupdy, serden çykmasyn ses diýe, gürlemaň diýe. Eger o aňara git başga ýerine gitmenke maňa geldi, şöyle nomeruny uratdy, ben jaňa çekde çykman, jaňa sorajakda, gürleşekde saman danlysyny uratdym. Çot garantisyny uratmaň lazım. Konkret peşatma peşat. Daha doktorun yazın nämesençe kopyasını uratdylar. Yürü durdup. Yaş kızlar. Rapardana çenni doktorun rapardana çenni taňa uratdylar. Uratdylar maňa şuna. Ama kızlar adını açacakta men o kızlar adını Yok açsam. gerek. Näme açacakta? Gerek. Adam gitdigen yaş kızlar gitýär. Yaş kızlar gitýär. Daha şozda näme bar eken? Bir arçyn bar eken. Daha şu vilayatyň arçyny. O da şu vilayetinde bir arçyn. Vilayatyň arçyny. Vilayetin häkimi var. Arçyn bar eken. Arçyn diýdiler maňa. Arçyn ýanyň o sebetiň başlygy. Owa. O. Şonuň bir tane goňşusy bar eken. Öz bilýär, sana sizem yazar hazır. Yazar özü. Yazar özü çıkar birisi, berde kelle çıkarışını bilip durmuyor onu. Bana aytma dedi, aytacak sizin. Şonuň goňşusynyň geniniň ayal doganynyň näme sebepden Aşgabatyga aldyp uğratdylar. Cemal Saparova, selam aydın. Gözel Çağırova, selam aydın. Bir de aydınımca diyaz diye aldypdyňyz o gyzlara. Gyzlar üýüne uradyňlar. Gelinden bu üýüne uradyňlar. O gelinden nide oturuşundan bilýän şu wagt kim üýüne oturanan bilýän men. İzni uradyňlar. Olaryň adam söwdasy ne diýär şeýlemi? Güçlü adam sözü geçip ötüyor. Güçlü geçip ötüyor. Oğurluklar onun yanında men oğurlukları men nämejekde pul oğurluklarına nämejekde. Yok, olara adaty ýagdaý görülýär. Oğurlar bizde gahraman hasap edilýär. Onu men aýtjekde. Gözel Çağırova we Cemal Saparova söýrädi. Uğradyň ýetine şu geliniň gyzyň. Ayal dogany. Uğradyňlar. Kim näme kaýsy Türk bilen gezençi bilýän. Aňar Türk bar. O Türk'e näme sebepden satdyňyz ben bilemok. Türk näme? Türk'e satýarlar. Türk'e satýarlar. Aşgabatda işlep duran. Vilayetlerden getirdiğin gıyılarını Türk'e satýarlar. Gelinler şu gyza. Ortada hem Arçyn'a pedagoriya orada. Kim pedagoriya? Arçyn. Alan pulum $2000 pul alýar Arçyn'ın alan pulu, döl alıp duran pulu $2000. Bu nireň Arçynka, nireň o wasebetiniň nemesike başlyka. Men şu wagt näme çek boldum, bolmady. Etrabyň Arçyny bu. Men sana dogrusyny aýdym sana. Yok, etrabyň häkimi bar. Arçyn nämek? O wasebetiň başlygy. Arçynam bar. Reis. O waseb. Düşündüm sen, goýuşuny diýmen. Arçyny, o wasebetiň Arçyny anan şu. Taxtalyň. Taxtada etrabyň Arçyny. Taxt etrabyndan bir Arçyn. Şoň o haýsy o wasebet haýsy geňeşli. Şoňa degişli şu Arçyny barp diýip ölüm diýär bilýän. Balış adam. Adam balış. 78'in oğlanı. Oho. Mafya tayyar eken ha onda ha?
Bular öje aýdyram men şu wagt maňa gelip taratlar. Men köp zatda men unuş berem ok. Köp zatda näme edem ok. Aýdam ok. Gerek de ben kızıklı değildi. Bana degen ölüm bitimler ben kızıklan başladım. Giden kızda gelene kızıklam gitip o diyer. Sonra bana oları nämes öldürdüler. Google öldürdü. Ana Şam öldürdü. Nazar yok etti. Yok etti. Kaka oğlu ikisi. Olar näme son iyiden adam bolmaz düşünýärem bura. Soracak adam bolmaz düşünýärem pikir ederlermi. Öz adamlar özlerinden doymuş. Doyan. Bizler bizler diye yaşır oradan diye. Bizler diye. Be. Bizler bizler diye. Serdar, sen aydın Serdar. Sen ne çeşit etraflarını, ovaları, ne çeşit organişkanın köpeti o. İsteyen köpet. Senin gep burun çık, gep geliyor. Yurttaşına çık ya gepin. İnformasyon çık ya. Neydi köpetsin hem? Sen o en son kezek söz verdiniz ha. Gep dinlemen del imodan zaten telefonunu. Söz verdin ha. Ne mi gep dinleyiniz şu adam imodan? Zaps dinleyiniz. Hı? Söz verdiniz ha sizler. Kaç sözdünüz? Onu koyarmay. Sen hem söz verdi diye. Gep dinleyiniz. Kim kimine ne bir şey de. Sen şuna ne mi çıkıyorsun? Git ministerlerin tutsa ministerlerin giden milyon dolara çıkıvatır Avrupa'ya, Polşa'ya. Ne onlar sus bilen ok? Hı? Polşa çıktıran komisyasını berýändir de. Milyon pul çıkıvatır. Hı? Polşa'ya gidivatır. Komisyasını berýändir de. Polşadan çıkýar diýen? Polşa'ya gidivatır milyon pullar. Öň Türkiye gelýärdi. Milyon pullar. Endi Polşa'ya gidivatır. Polşa'da mafya var. Polşa'da takam 3 tane kargo var takam. 3 tane kargo var. Çoğunam kovutanıyım ben. Bu üçoya benim kovutanıya. Bre. Polşa'da mele geçirttirler diýsene. Geçen başladılar. Geçen yavaş başladılar. Bu puanını geçirdiler ha. O geçirdi ellerini aldılar. Be. Sen düşün, Avrupa'da işlep duran adamlar Polşa'da üyünü Türkmenistan pul uçakta muhtunu uğrat verirler. Sen düşün. Düşün. Komisyonu muhtu uğrat berýärler. Muht. Özüm ağamcan haýyş edes garantili diýerler. En garantili uğrat diýerler. Men ne uğrat diýerler. Ne çıkan uğratsalar şoň üçin özlerine peýda galýar. Özler tulap durar aňardan. Ministrler tulap durdy. Bu Polşa'da inhamentide iş tap berjek, Polşa'da onu etip berjek, onu etip berjek, dokumentini düzeltip berjek zat diýip bu topar Türkdäki zatdaky watandaşlar allap olaň puluny iýip keypet berenler olar näme? Olam şu operasiýanyň içindemi ýa daşındamy näme? Olar maşenikler ha. Kopus maşenik, kopsam şuloň eller şuloň içinde işleşýärler. Krupnlar işleşýär. Krupnys işleşýär. Be. Krupnys işleşýär. Onu Polşa'da da bular haramçılık sistemasyny gurupdur da. Onu guruplar. Bular näme üçin Polşa'yı ýetdi? Polşa adam çekjek bolup, Polşa adam üşürjek bolup, bular ýalaky näme üçin neme diýip Polşa'da Polşa'da ne çeken Türkmen işlese, şoňça pul çeken pul geçýär. O bilýän onu bilýän. O sokurşuklardan habarmamy? Alqystalma Polşa ýolunu ýapdaşýarlar, gowy ýapýarlar. Özleri ýapdyrýarlar. Pul şu ministerler var ha. Men plançy $1000 berjek, plançy $1000 diýip başladylar. Maňam çeres geldi habar. Selam şu şet. $100,000 $15,000 berilýär.
Be 100.000 doları geçirip versek, alıp aňara özüňe çeksen, adamyny alsaň, muny 100.000 dolara, 100.000 dolar şu aňa türkmense, muht getse, halkyň puly. Senin 15.000 dolar sana pribil. Ini 100.000 dolardan 15.000 dolar berýärler arada durýan. Bu arada durýan o pulu görýärmi ýa-da bu arada durýanyň diňe pasport maglumatlary ulanylýarmy? Yok, arada duran diňe öz pydasyny bilýär. Men sen geldin, maňa geldin. Yo, şunu niýjek bolýanlar? Şunu niýjek bolýanlar? Eger arada durýanyň üstünden geçen olsa, şu pulu görüp elleyen olsa arada durýan. Şolar diýen arada durup allap bolmazmy ka? Şu 100.000 dolar alyp watandaşlara paýlaýmanlar, Robin Hood ýaly. Sana berjek, yo sen sana berýär o pulları. Sana beremezsen sen enemin aňa Türkmenistanda kimiň bar? Şonuň sen plene goýaň sen. Zalojik goýaň. Sen özüň bilmeýänligin sen zalojik alyp goýaň üýnüklerine. Avtomatistke. Gije gündüz itten dolturýar. Oho. Hemme ses gaýdyň, hemme zat kimle näme gürleşen, hemme salyp durýar. Daýy goňşularyň telefon numaraşa senin näme et goýar. Alyp goýarlar. Şolar ýapylmış ýalar, ha? Sen hemmesi bulan, hemmesi şoň içinde. Eger sen özüň bulan öz pikir etdi, emen 100.000 dolar, 15.000 dolar pul kazantyň pikir edýär. Habar ýok, üýnükle zalojyny saklap durýarlar. Üýnüklerim bilmeýär, bunu özden bilmeýär. Ulata kelese işleýän oklar. Onna hedelekende Polşa çykyp, şolar ýalaky bir näçe ministriň pulunu çykaryp berseň, onna hedelip näme? Hersinden şolar ýalaky bir 10 mäş alyp bilseň, alsaňa 40-45, sen triýeňe de etýär, otuňa da etýär, keypiňe de etýär, diskotekaňa da etýär, naçnoy klubyňa da etýär. Be? GPS-ni tapdy. GPS-ni yetdi. Derdi. Haydi ola ýamaçak ňa şu gezek. Sen ýaman bu gerek nemetdiň risk dogry aýtaýyn bara. Men Polşaň bular ýalygyny bilemok. Ýöne elbetde menne şüphe döretýärdi. Näme üçin? Hemme kişi bu ala böyle ady belle agaşeklen ýakasy gaýşylan wejara maşyniklen ýalançylan, yalan propagandaçylan, yalan taglymatçylan ala böyle Polşada üýşmegi. Näme alamaty diýip gördüm, görwak mundan çykdy hawa. Bularyň düşünmän ýördüm şu Polşa meselesini. Mesela geçen efirde aýtdym. Bu opozisiýa çykýan, ortaga çykan, YouTube'da çykýan öýtler, şolaryň 95% işleşýär. Hemmesi 95% işleşýär. Men 5% näme diýin-de, çysta galyn aýdyn, 95% işleşýär. Men onu gözümden görüpdim. Atlaryny sanap çykaryp berýän. Men maňa şo azyny aýtsam, maňa risk bar diýen, riskli bolýar maňa soň. Eger bular gerek gel. Gerek gel yetik. Näme gerekde? Maňa gerek. Yok, sen adamlar düşünýär ýaly edip yeterlik derejede aýdýan, şol yeterlik mundan beter näme gerek? Sen onuň erteki birine beýdip öwrenşdirseň erteki birine näme bolýar? Men öýlenýän birinji gije gelip uzundan tutup kömek etip berdi ýalar. Şoňa getirýär bular. Oğlum ýatar, oğlum bir edip bersin, men istat etmeýin. Men ýataýyn, keyip edeýin. Ýylyň arkasyndan ýeňileklenje deýin, şolar ýaly häsiýetde bu adamlar. Serdar, näme üçin sen näme uratdyň sen Balıkesirden näme sebäpden uratdyň sen parahat uratdyň geminde? Näme sebäpden uratdyň? Düşünmedim. Balıkesir diýäniň Türkiýede, hawa? Balıkesir zat urasypdyr. Näme sebäpden? Zat urasypdyr. Balıkesir'e? Näme Balder zat urasypdyr. O zatyny açyk tämin. Aýsam
bir başlayan ya. Düşündüm. Serdar Süplük. Awa. 22 ton diye. 22 ton uru diye. 22 ton. 27. 27 tonlu Balıkesir'e uğradıptır. Ova. Balıkesir'den sonra paylaşma. Oradan sonra paylaşılıyor. Neme? Mesela Risk. Ştayda burada neme desin geliyor. Ahmet Davutoğlu deyip biri var. Türkiye'nin önkü premier ministerlerinden köp batlap Daşary işler ministeri bolýy soň premier minister bolýy. Ýadynda mı Ahmet Davutoğlu? Şu Ahmet Davutoğlu näme diýdi bilýärmi? Türkiye'de diýdi. Türk hökümetiniň ulanýan uçory var. Hökümetiň ulanýan uçory. Şol hökümetiň ulanýan uçoryny neşe teriştelerini narkotik taşadılar diýip aýtdy. Pikir etip gör. Şo derejeye ýetipdir da bu neme? Onda diýen bu Türkiýedäkilere, Türkiýeň hökümetindäkilere de bizinkiler öwredipdir da, ha? Döwle UTM 20'sine koy UTM 20. Vallahi. UTM 20 koy. UTM girse menden kandidat bu UTM'de. Daje bu Pekerine sözleri var berde. Çakıp giden gepleri var. Bizim o süplüklerimize gep sok giden yer var Pekerimize. Ayt giden gepleri var. Berde kandidat var. Men o tarafa girsem. Türkan yukarıkla yetip duran işler. Bizim Türkmen halkın üstünden. Bu süplüğün üstünden. Näme sebepden gelip bilmedi şu gedek kakasını uratdı. Yığınağa. Sebep tupoy göranadı kol çekkiye. Düşünmeye manesine. Näme kol çekip duran? Serdar Süplük. Ol näme deme. Ol Berdimuhammedow goşup durup bolan. Näme gelmedi? Näme gelmedi özü? Özü ustana bolana diýäňdämi? Ay onu ho. Aklım yerine koyayım. Bir yerde surat paylaştı. Erdoğan atıyor. Erdoğan'ın önünde de hatalara düzülüp beyleki prezidentler atıyor. Beyleki katnaşan prezidentler. Erdoğan atıyor. Beylekilerin Erdoğan'ın önünde hatalara düzülüp atıyorlar. Putin ama. İran'ın prezidenti ama. Serdar yok da aynı ortalıkta bilýän. Soň biri gızıl çılıp ok edip Serdaryň daşyny gızıl neme bilen aýlap, çılık bilen aýlap inhaş taýda tupoýdyk görkezdir. Doğru da. Şeydik görkezmeden men şoňa taýda oturanyny görjegem, tanajagam däl. Erdoğan arkasynda otur. Sen tomaşaçylaryň arasynda. Doğru şu. O Alcere otur. Alcere kol çeken adını bilmedi. Ondan kol çekilen atlar ba, ondan yığınaktan kol çekilen atlar ba. Kellesini näme çeýmeli bulaşdy, iýje gowy bulaşdy taýda. Ýok, bu haramda ama ýökele gaýdypdyr diýerler şo yığınaktan. Indi men siziň bilen oýnajak gel, gaýdyp men bu yığınaklara gatnaşjak gel. Awa men ýurdum bir tarap, eýle beýle bir tarap boldan götüňi berýän taýda. Putin kakası oturguzdu. Ne oğlu gitmedi. Prezident bulup. Bravo. Oğlunu Putin kakasını uğrattı yanına. Basen git medal alıp gel. Men bäri özüm giderindim. Ay bolýan. Bu oyunlar var. Bu oyunlarda var. Hamsı oyunlar. Oynanana göre goýja oynasa da bilýän. Yo, bu oyun öz pidasyny oynatdylar bular. Mana Xitrovkadaki näme şidiripdi? Kudasy. Näme şidiripdi?
Halkda zehirle yürüp durar. Dine oğurluk pul, dine oğurluk pul. Bir samle 22 yaşarık kudosunun karınlaşı var. Kudosunun kudası menesine karınlaşı. Öz nämesini ikincisi saklawtyr hele nämede yanlışmasam Amerika'da bolmaly, ýa-da Dubay'da bolmaly, ikisinden birisi bolmaly. Onun hasabyna şot açypdylar. Nämse açdylar şot onun hasabyna. Kimin hasabyna? Fıtırowkatiki kudosunun gyzynyň adyna ya şo gyza Dubay'da ya Amerika'da bolmaly, şo gyz ikisinden birisi bolmaly. Şot açylan. Milyona pul 22 yaşar gyzyň. 22 yaşar gyzyň milyona pul näden bolýar? Şotunda. Şedirli var. Bize dediğinle sesli mesajı deyiptir Gül Orunova diye ayıplaşma doğan biz olur yalaki sesli mesajları da bize verilen materyalları bular yalaki emme kişi dinler yalı, eşler yalı edil hazır paylaşımda vakti gelenle paylaşır. Maňa pullar maňa gyzykly däl, maňa pullar gyzykly däl-de, maňa aslında şu öldüren adamlar gyzykly maňa. Näme set müdürler, maňa şonu düşünämok. Egen ona bolsa geçinde Meslek yok, şamma geçinde öz helini öldürsün. Şamman heleye kanat bilýär. Şamman heleye kanat bilýär. Sterdanyň aýal dogany kanat bilýär. Aýal dogan ärini doganlar hem kanat bilýär. Olar hem gyzlary bar. Näme öldüren oklary? Serdar gitsinde ana öz daýzasyny öldürtürsin. Göremlen lagadaşdy. 3 spiçki kutu ýanyk barmy senki dep sorapdy. Gitsin olar öldürsin. Sizin informasiýaňyz nädem çykýar? Birinji şurasyň çykany öz şoförüňizden çykýar birinji informasiýa. İkincisi ahraniklarınızdan çykýar. 2 üýüňiz ahraniklary. Üçüncü senin ýanynda oturan içen adamlaryňyz bar-a, hemmesim işleşýär. 3. Reis Gelen inemeler okam. Ha bu mu? Şurada TMK 2O Mehmet Fetih Bayhan Gomağım Gmail'e gir sana hat yazdım habarlaş da diye. Mehmanda onlar bizim habarlaşma için elektron posta salgıyımız Türkmenim TV İngiliz harflarına YKC V W yani goşa V del Türkmenim TV e-mail belliği gmail.com günlü sana sadece bilinmeyen hat geliyor, maglumat geliyor, materyal geliyor, haiş geliyor, soru geliyor, bul topar, dolup gidiyor. Şunun için Bayhan Gomağım gmail'e gir sana hat yazdım habarlaş. Gelýänden 99 götürümü anonim. Ine sen ama diýen men ýan gmail'ine hat ýazdym diýe. Yüzlerçe hat var, haýsy sen? Bilemem. Onun men kellede oturayınmy? Bu kimke? Zatdy. Birazcık bir nemeseniz de bir nehilliliye. Inni käbir tanışlary var. Tanışlaryň arasynda bir käbir söz jagaşlar zatlar var. Biri-birini ýatlar ýaly, ýatladar ýaly, kimdiňi belleder ýaly.
şolar ýaly sözler zatlar ulansaňyz men derre ondan nemedi biljek. Şolaň arasyndan sizi seljerip seçip saýlap bir ýere goýuljak plan ekan o diýip. Ýöne anonim görnüşde gelse, beýleki anonimliň arasynda durmaly bolýar. Şoň üçin aýplaşman. Wagtynda habar beren ok, zat seret eýle beýle urun belletmesen biljekken Gül Orunova diýip bir ştaýda tomoşaçymyz bar. Risk aslında gelin ýyllaryň küntüçülük ýagdaýyna ýokardakylar günäkär iş berseler beýle bolmaz diýä. Dolu gollayan, boşulyan, dolu. Bir yarım saata geldi efirimiz. Risk ýuwaş-ýuwaş jemläp bilýär. Risk barmy? O işte baba. Mana bu kışam geldi. Inem oğlanlar ben bular inem doğanla jüje bolýar. Doğan bolýar bular inem oğlanlar bilen. Risk ştaýdenden bir daha soraýyn da, oğlanlar diýdiň bolan. Komentaryalarda oğlan sanly bir türkmen doğanymız şeýle maglumat ýazypdyr komentaryalarda. Şoň aýdyşyna görä kerki tarapdaky serhet ýakalarda şular ýaly biziň serhetçilerimiz, eskerlerimiz gözgüýni ýagdaýda bolansoň şolar bir gulluk döwrüne birazajyk bir näme diýin adam ýaly, iyi içer ýaly ýa-da bir ölmejek bolup ýa gowy ýaşar ýaly şular ýaly Oğanstan tarapdaky baýlan kapasynda gulluk edýärler. Şolara hyzmatkär, gullukçy, batrak ýaly hyzmat edip berler. Diýip şeýle görünýär. Dogrymy kaşol? Şu temada seň maglumatyň barmy? Öňden beri bar o. Öňkü persent döwürden bar. Öňkü Saparmat Niyaz döwürde bar uzatlar. Saparmat Niyaz döwründen beri bar. Ýagny Türkmenistanyň serhetçileri Oğansanyň baýlarynyň kapysynda badyrak bu şeýlemi hyzmatkär? Şoň şular aňyrdan bäri geli, oğandan bäri gelen wagtda hemmesi pulluja bol gelýärler. Öňden bar. Ham ýokarky pul berip, aýlyk pul töläp durly aýda, ham eskeren pul işläpdi. Paraxorluk başı gullukdan başlaýarlar. Oho. Öňden beri bar o. Men sana diýen, serhetde gulluk eden istediň adama, istediň oglana serhetde gulluk eden. Şu gullukdan gelen soň 6 aýdan soň bir insan maşina minýär şu altyna. Aýanyň altyna paçka maşina alýar. Paket maşina alýar. Men sana diýen. Serhetde gulluk eden emesem şu, sen onu giň galyp oturma. Öňkü prezident döwürde bar o. Onu biznese urulypdyr da. Az Türkmenistan tutuşamıyor hem az biznes. Eskerden toprak yerine oturan çayına pul biznesi bizlerde. Yine bu aile akşam del yönü aile akşam diýip biziň bir alyp barjylarymyz esasy komentarçylarymyzdan biri wada aile akşam diýip şoň adyny şoň lakamyny ulanýany men diýär. Sebebi ol aile akşam balar ýaly soraýan bir dälli. Şol aile akşam adyny ulanýan biri ýazyar. Risk sen serdaryň gullugynda näme iş etdiň? Käriň nämedi? Edýän funksiýaň nämedi? Bolýar. Aile akşam. Risk seni işletdiğime burumuttur. Aile akşam. Riski paketler sana uğradayın. Bolýar mı? Näme sen edäň? Ynjalyň mı? Köşeşdiň mi? Sağ ol. Bular var. Men bala adamlara düşünüp bilemok dogry maýdy.
Bu adamlara men düşünüp bilemok. Risk cemlep koyuyor. Men cemlecek ben. İki ağız sözüm var. Ana dış geldi Türkmenistan'ın köp yerlerine dış gelse gaz problem bolýar. Owalarda, etraplarda problem bolýar. Dato gaz gelmiyor. Oğlanlar varak kılıp daşıyarlar. Tankır pul kazanıyor. Buluran pul kazanıyor. O bir. Şu oğlanlardan bular oğlanlara şu sesini çıkarıp bilmiyor. Näme sebepten oğlanlardan qowu pul akýandy. Ta mart ayınaca. Mart ayın ayağınaca 20-25'inaca öyle su akışına akya pul bular. Az sonra Berdi Muhammedovlar nazarın çağılı nazarlar. Ya. Ana şuna geliyor. Hadi oğlanlar näme sesini çıkarıp bilmiyorlar. Yaz gelsin oğlanlar durkun dedi ya. Ondan hem geçtim. Man İran'da bir kız için halk ayağı dikeldi. Saçına. Şu kız bir saçı görünüyor. Kız ölüyor orada mı? İran'da. Bir kız için. Halk ayağı kalktı. Bizlerde böyle kızlar ülkeden öldürülen kızlar. Ne şansı var? Ne sebepten ECKK'sı yakini, komşusu, inen bir zat, inen şu koçanın ova olsun, etraf olsun, şu bir koçanın adamlar, komşular uyuşup çıkmıyor. Hakkını soramıyorlar. Ne sebepten? Ne sebepten? Hemmekim Türkmenistan'da hemmekim ünde Avrupan gorptuğlar, antenni gorptuğlar. Hemmekim ünde kartıştan kartları var, Sputnik'ten gorptuğlar, Prometheus gorptuğlar. Nem bizim halk, nem için şunu soramay öz hakkını sorap bilmeýär. Nem için şu kız nerede? Nem için men çağam nerede soramıyorlar şunu. Ya doğunum nerede soramıyorlar. Nem sebepten. Risk orada atlar onlar gıdıklanlar. Nem için gıdıklanlar bilýärmi? Ya aptıran ya 100 milyon puluna oğan tuğlar mı ya aptıran 200 milyon puluna näme ağzını yumup tuğlar mı? Yok. 100 milyon 200 milyon puluna ağzını yumup tuğlar mı? Yok. Sebäbini men sana düşündireyim. Bulary hakykat gıdıklanlar onu. Bulary halallyk gıdıklanlar onu. Biz şolara taşşakçylyk etsek, biz şu sistema yıkılmasa Iroviç 5 tane Türkmen menem 5-nji iň soňky nemede dur, Nowatda dur. Maňa da bir gün döwran geler, maňa da bir gün wezipe berler. Menem hedeletip adamlaryň namysyny baskylar. Namysyna degen adam sataryn, adam öldürürün, zulüm ederin, talaryn, ugurlaryn ip öz Nowatna garaşýar. Muň başga düşünürşi ýok. Aýdana ýaňy biz mühüm syýasy bir ýygynaga maslahata gidip geldik. Bir salym internetden uzak kaldym. İnternetdäki Türkmenistanyň arasyndaky tema näme diýip soraýanlar, gün tertibinde näme diýip soraýan tema bolýar. Tema näme bilen internet aralygy Türkmenistandaky tema. Munyň gyzy bar, munyň dogany bar, bärde munça pulu bar, munyň muna maşyny bar, nirden apdyr, sen küntüsün, sen umuna gezdiň, ana şu. Süýgi bolmady gurrunlar edýär. Lekin näme öz soňuny düşünmeýärler. Ertesi bärde işleýän bu diýäniň adaty adamlaryň arasynda. Özüni syýasatçy ýaly bir oppozisiýa işlerine, aktivistik işlerine ýaly göközek bolýan adamlar yalan, bolgusuz, samsyk, absurd gurrunlary. Plan neydi, plan neydi, planı şeyle dedi, planı beyle dedi, planını şeydi korkacak oldu, planını beyt korkacak oldu. Men hayran galýan, men hayran galýan. Başga zatlar gyzyklandyran ok. Dünýäde bolup geçen möhüm wakalarym gyzyklandyran ok. Sen ýaňa aýdýan da, ne İran'la bir gyz üçin tutuş İran ayağı galdy, İran häzir rejimi ütködýärler İran'da.
Gurrumsuz ütke diýerler. Gurrumsuz ütke diýerler. Ýöne şoňa düşünenok, düşünjek bolanok, düşünenok da, düşünjek bolanok bilýän. Fursat maňa geçse, menem edil şu berdim kommedu falan haram tokumyaly jenayet etjek, edenmetjek, keyp etjek. Şol ýüregindäki bar ardy we garaşýanlar. Şoň üçin hem sen aýdýan bular ine öýlerini emeli hemra antennleri we Ýewropaň zadyň kanallaryna seredýärler, başga ýurtlaryň kanallaryna. Näme üçin şu zatlara şu dürli ýurtlardaky özgörçlüklere, protestlara, zatlara seredip oýlananoklar diýende. Näme üçin oýlansyn? Olar ýaly bir derdi, niýeti ýok, maksady ýok. Maksady maňa döwrany gelsin, menem şeýtjek. Ýurdu talajak, halky talajak. Şol mentalitet şol, bilýän? Düşündüm. Men bir internet paketim bolsa, boluksuz oýnatgylary, kezaplary, rejimiň oýnatgylaryny, absurd gürrüňleri, tanlamalary, şolary ýaly zatlary nemetjek, dinlejek. Başka nemeti ýok. Döwlet birde aýtjak. Ýok, başga zat gyzyklandyranok. Ondan sen bu köpçülük bilen näme garaşýan, näme dernöýdýän? Gürläp oturan adamyň özü näme gürleýänini bilen ok. Özü öz gürleýän aýdy oturan zatlarynyň yalanlygyny özü yalana çykaryp otur. Özüni yalana çykaryp otur, maskara bolup ekranyň öňünde bolar. Şoňa seredýärler, şoň aýdýan yalan zatlaryny gün tertibine goýup, gün tertibindäki esasy zat şolar ýaly. Näme münasip bolsaňyz, şonu alarsyňyz. Bağışlan, Türkmenistanyň raýatlary, watandaşlar, illeşler, näme münasip bolsaňyz şol. Türkmençede bir söz bar, türkmende bir söz bar. Dostu garga bolanyň. Çünkü pokdan ayrılmaz diye. Siziňem bar görýäniňiz pok bolsa, dinleýäniňiz, gyzyklanýan zadyňyz pok bolsa, siziň kelläňiziň içen pok, siziň netiwäňizden pok, siziň münasip bolup aljak zadyňyzdan pok. Poklatdyryp oturýarsyňyz gözüňizi we kelläňizi. Men näme diýenim? Onuň sen aýdýan bu adamlar şu daşary kanallaryna seredip bu zatlara düşünenok. Niýeti ýok. Olardan biz ýagşylyga da garaşamyz ok. Olardan biz keramatga da garaşamyz ok. Näme meseleler şonu? Biz gözetmeliğimizi edýäs, netip bolsa. Guppaýa aljak bir döwlet edibem türkmenlere berýär. Ondan soň näme meseleler şonu? Öyle guppaýany edip çeýnep agzyny dıkyp bersiňem, şona ýutma otururlar, gorkup. Bizlere basarlardy. Risk yürüyte bir iş wezipesi verilecek. Döwletiň iş wezipesi. Şu yaltalar var, yaltalar. Şu öýlenende şu uzundan tutup bersinlik garaşýanlar var. Şolong edil şol islegini ýerine getirýän yürüyte bir hyzmat gulluk nemetjek. Aştyrjak, kaýyş edip. Täze hökümeti, döwleti şol gullugy ýerine getirip beriň diýip bilýär. Olam şol uzundan tutan wagtam uzundan alsyn biraz. Bilýär? Şu dalan ömrüni uzundan tutturmak niýeti ýa şolar ýaly görnemedi, kellerine de gelmesin bilýär. Döwlet berde iziz halkym, döwlet selam gady görmeňler. Bağışlan. Men ortadan çekiljek biraz. Çekilmesem bolmaýandy. Yaman ervet bolup gitýär menki. Ervetde bolup gitýär. Hiç kimi izine durup bilmeýär. Sadece sen döwlet, sen duran bilen selam ýetişmersiň wagt gelende. Men çekiljek biraz ortadan. Men şunça faktlary men 3den 1 bölüginden aýtdym. İğnenin ucunu aýtdym. Halktan ses çıkmıyor. Evet, bir gün Azad İsakov gitti. Bir gün risk gider.
hiç kime näme yok. Gidenler köp boldy, gidenler. Hiç kimi iş yok. Men son günleri men sin salıptım. Ataka yamaman kän düşüp dur. Her durly tuzakla çekecek bolar, çekip bilmeyenler. Allah'ın özü büyüktür. Hemşem olan özü men alıp çıksın diyen. Bir salı men oyundan çıkacak. Sebäbi men biraz işlerim var. Öz plan işlerim var. Ondan soň açık yüzümü açıp senin kanalında dokumentten görkez başlayacak. Sebäbi maňa hiç kime kömek yok menden. Maňa kömek yok hiç kimden. Bir salı menem ortadan çekilip kapyň özüne goýjak. Özleri tapsınlar, nämesinler, ak gözlesinler. Inde patok geldi. Aňarda maňa habar geldi. Patok senin patogyňyzlar. Kellen işletdiler. Kellen işletmeseňiz paxta goýarlar saňyzlar. Düşün. Paxta goýsalar ülen soň paxta goýulýar agzyňa. Ana şu aýdyldy. Sebäbi bir sanam oýundan çykjak. Gady görüş bolmasyn. Men bugün kän informasiýany aýtmadym şu wagt. Kän informasiýany aýtsam göt açyl gidýär, köp kişiň göt açyl gidýär. Bugün kän zatym bar aýtmany. Narkotik bardy, adam öldürüşler bardy. Men hal köpsini aýtdym şu men nämeleri. Maş bir aýyň içindikini aýtdym, bir aý 2 aýyň içindikini men aýtmadym şu wagt. Azca bölekini aýtdym men. O bir ikinci soňam bağışlan giziz halkym dolda mana şuna näme etmem boldum. Oýundan çykmam boldum. Sebäbi görýän hemmesi taýyn aşa seretdiler. Taýyn aşa seretseňiz bolmaýar. Taýyn aşam aşağı yanar. Yanıksız düşer. Yanıksız düşsem iyi bilmersiňiz. Näme sebäpden? Sebäbi taýyn aşa näme bolmaýar. Tagam bolmaýar onuň. Süýjüsi ýok. Duzam bolmaýar, tagamam bolmaz. Şoň üçin hem näme etmeňler. Men isip bolsa biraz işlerim bar. Özüm biraz toparlamasam bolmaýar. Däto kän maňa düýdürüş berilip dur. Kän näme aýtdylar. Özüm öz ýakynlarıma aýtyp başlady. Göteň biz paxta goýarlar diýdiler. Sebäbi o gurdan gur gep gelmeýär uzat, aýdylmaýar maňa. Düşnükmi? Hareket berýär, risk, öz işleri, güýçleri bilen baglanyşykly. Mekrowanda onlar. Şuňdan şuň kefir ştaýda jemläli risk, düşnükle dip aýtdyň, sawol. Mekrowanda onlar şuňky göni aýlymyzda haramdaň tohumynyň, çüýrük tohumynyň jenayetleriniň subutnamalary. Şolar wagtyň özünde Türkmenistanyňky Yoda, bir muz gepiň altan başlaý. Atajan ağa geldi. Nur Murat, Nuri, Meret, Çary, men sizlere aýdyn. Dastavşyklaryňyzy besediňler, İstanbuldakylar. Götüňiz ýırtar men sizlere. Narko satman besediňler türkmenlere. Ona aýdyn sizlere. Besediňler. Motoruňyzy ona goşup tıkarın. Tıkma ýeriňize. Men sizle altlaryňy tutdum. Dastavka etmeňiz besediň narkotikinde. İstanbuldakylar. Türkmenleriňize etmeňler. Et bileňim gediň türk halkyna ediňler. Satyňlar, gidip şolary satyňlar, narkotiklaryňyzy, dermanlaryňyzy. Boldy. Şuna aýdýanysym boldy. Hazır risk. Görüşüňiz ýaly diňe bir haramda Berdi Muhammedowyň çüýrük tohumynyň
Urwan özünde gözel onun ýanky taşary işler ministri Reşit Meredov diýdi, oň töwereги kursdaşy ýene ordady. Şolar ýalyky rejimi gollaýandan edýän jenayatlarynyň subutnamalary şuň tirin dikkatine ýetirdik. Riske şolar wagtyň özünde kommentariýalary bilen biziň göni efirimizde, göni ýaýlymyza alyp baran öňde barjylarymyza hemmesine men çäkli minnetdarlyk bildirýän. Risk toýuňda baýsyn. Sağjy bol, taňary ýalkasyn. Netip bolsa, işlerini, güýçlerini aladalaňa dynarsyn. Gelip netip bolsa, görüşe galan ýerinde dowam edersin diýip umyt edýän. Allah kuwat bersin, üstünlük dilýän. Mehriman doganlar, yeneki efir duşuklarymyza çenni hoşta bolun, Allah ýaryňyz bolsun. Şuň käbir temalardaky sorawlara, käbir zatlara düşündürüş berdiýip garaşan illeşmemiz boldy. Men oňa tekst taýýarladym. Ýöne o taýýarlan tekstimi bugün men okap bilmedim. Ýa şo tekst boýunça da çykyş edip düşündürüş edip bilmedim. Inha görüşüňiz ýaly tekst temmedat dur. Muny men aýratyn video edip goýar, göni ýaýlymdan daşaryn. Tema bilen dahilli bolman soň men tema goşup uzaldyp oturmaýyn gepleşigi diýdim. Ondan ýeneki efire çenni mehriman doganlar hoşta bolun. Garagalpakystanyň, Özbegistanyň ýazýan doganlarymyz inniki göni ýaýlym Hasan diýip soradylar. Türkmenim kanalynyň ýörüýte bildirişler bölümi var. Şo bildirişler bölümine seretseňiz, biz haçan göni ýaýlym etjek bolsak, öňünden iň bir gün öňünden ýa ýarym gün öňünden bildiriş edýäs. Şonu ýydarlap dursaňyz, biziň haçan inniki efirimiz boljak, şo taýdan öwrenip bilersiňiz. Şuňlukça şundan owarat mehriman doganlar, ýeneki efir duşuklarymyza çenni hoşta bolun, Allah ýaryňyz bolsun. Hakykat üçin ýekeje harp, ýekeje nokat otur, aýdam bolsa bir işaret goýan watandaşlarymyz, eliniz, ýüzüňiz dert görmesin. Hemmesiniň sowaby toýlaryňyzda müňläp gaýtarylsyn. Köp sawurun mehriman doganlar, ýeneki efir duşuklarymyza çenni. Allah ýaryňyz bolsun.